Hemmäňize salam dostlar. Men Ýöneköý student. Siziň öňüňize gyzyklyja täzelikler bilen geldik. Onu näme? Wagt gidirmän başlalyň. Karantin sebäpli iswatlar ýapyp duran opera teatryny baglar üçin açdylar. Barcelonada dünýädäki ilkinji baglar üçin operasy guruldy. Opera 2000-den gowrak bag gatnaşdy. Olaryň öňünde Giacomo Puccini'nin Horizantema adly oýuny guruldy. Elbette opera Guinevere adam dinleýijilerine hem getirildi. Şweýçarly sürüji Alexander Wolson deňiziň düýünden bir fotoaparat tapdy we şol fotoaparatyň içindäki suratdaky gyýda aşyk boldy. Fotoaparatyň içinde 2010-njy ýylda Riga şäherine düşülen suratlar bardy. Ol suratlaryň arasynda sary saçly bir gyýy bardy. Alexander ol suratdaky gyýy tapmak üçin Innes Grace adly Facebook ulanjysyna ýüz tutupdyr. Facebookdaky paýlaşylan posty 5000-den gowrak adam paýlaşypdyr. Onda da gyýlardan sorasaň inni romantik ýok diýerler. Ene bar ekene. Eger de siz hem özüňize şu derejede romantik oglan gözleýän bolsaňyz, bir fotoaparata öz suratlaryňyzy düşürip deňize oklap bilersiňiz. Eger de nesibäňizde bag bolsa, ol sizi 10 ýyldan soň tapar. Ýöne siz suratlaryň arasyna öz nomeryňyz hem de adresiňiz ýazylgy suraty hem goýmagy ýadyňyzdan çykarmak. Dostlar, size ýa-da dostlaryňyza oýun etseler, elbette gülkünç bolýandyr. Ýöne tebigat siz bilen oýun etse, hasam gülkünç bolýar. Meselen, şu käşir ýetişdiren adamyň duýgularyny özüňiz çaklaň. Gözüňizi etirip görüň. Ballagy hemmesinden uly käşir, ýöne sowursaň netije şeýlerek. Ýa bolmasa gözüňizi etirip görüň. Öýde siz hezil edip apelsin ýeýinleyip, apelsini alyp ikkä kesersiňiz we netije şeýlerek. Egerde size nesibäňiz bollunny, köpimi, semreýän diýende şeýlerek bolýar. Yer bolýar. Bu suratda ýene çörek yapana sebäp bolýar. Bu suratda käl bolsa kime sebäjek? Towga sebäjekmi ýa horoza sebäjekmi? Ine ýene size tebigat köpimi diýende. Eger de siziň başyňyza şeýlerek ýagdaý gelen bolsa, kommentariýada bellek geçme ýadyňyzdan çykarmak. Komentary goýandyr, ýa-da ýaşaýandyr. Ýa-da goýanok, baro gözüňe atyr. Kommentariýada bellek geçiň diýip geçen seýle näçe ýere gaýtdym, bir kişide para aýtdym. Onu da можно на русском пираяти. Lere. Hadi. Mekan, şöyle videoda goýmasaň gaty görme. Senden başga hiç kim dislike goýmandyr. Ýeki özüň goýupsyň birinji wypuska. Sen bilen aýratyn urlaşmaly. Montaj goýatmasaň. Polşanyň Lubina şäherinde ýaşaýan awta ýarış söýjileri trekden uzakda nädip ýarşy tomaş etmeligiň netijesini tapdyrlar. Kesel zerarly ýarşy tomaş etmek isleýänleriň diňe 25 götürümini tribuna goýup bilýärdiler. Emma muňa garamazdan fanatlaryň köpüsi ýarşy tomaş etmegi başardyr. Egerde araňyzda nahary oturanlaryňyz bar bolsa, videoň bu bölümini geçirmegi size maslahat berýän. Kosmosyň ýalyny. Näme çekden? Näme çekden? Sen kamerayı düşüren nokta bir oturmalymy? Angliýanyň Leeds şäherine bir näçe işdeşler naharlanmak isläpdirler we Nanda saatly restorandan özlerine nahar sargapdyrlar. Ýöne
hemme naharlanmak isleýänleriň iştäsini bir zat kesipdir. İşteşleriniň biriniň gowrulan kartoşkalaryň arasyndan gowrulan kebelek çykypdyr. Elbetde bular restoranyň administratoryna jaň edip arz edipdirler. Ýöne administrator öz müşterileriniň bolan ýalňyşlyk sebäpli däl, kebelegi öterek gowranlar üçin ötünç sorapdyr. Eýesini gaty gelýän it onun kowşuny ýanyna alyp ýatýan eken. Elbetde agzy kowşly it görseňiz hemme kişiň kellesine şol bir pikir gelýär. Ýa-ha o kowşy gemirer, ýa-da äkidip bir ýerleri taşlap geler. Ýöne bu gedek hemme zat başgaça bolupdyr. Ol it öz dostuny şeýle göresi gelýän eken. We eýesiniň ýoklugyny bildirmezlik üçin onun kowşuny ýanyna alyp ýatýan eken. Amerikanyň Louisiana ştatynyň Boss City şäherine ýerleşen sport haritlar satýan dükanyna bir adam gelipdir. Ol adam dükanyň içindäki akvariuma giripdir. Akvariumyň içinde ýüzüp, soňra bolsa akvariumdan çykyp, öyle eşikler bilen dükandan gaçyp gidipdir. Dükanyň işgärleri polisiýa arz edipdirler. Günäkär 26 ýaşly Kevin Wise bolup çykypdyr. Keviniň özüniň aýtmagyna görä, ol TikTok'ta köp like almak isläpdir. Netijede iş gazetede çekilipdir. Bu video ütköşk aýdara wagt ýok. Diňe tomaşa edin. Pişiriň ady Hep Bacon. Ayken gıpkınlayan oldu. Şeýlelik bilen dostlar, bugünkü täzeliklerimiz şulardan ibaret. Videony soňuna çenli göreniňiz üçin size köp sag bolun. Biz siziň bilen hoşlaşýar. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun. Az komentarlar okayna. Mesmo комментарий кожок коллями. Jüýmezdir dewdiň aýatdy. Dewdi. На русском можно. Recep ma komentary ýazmandyr seret. Dizatçaga endi. Kras. Hemme pikirimdäki ýalňyşlaryny aýtyp çykyp videolarynda duruşy betdir. Mekanyal dislike koymasaň bolýar. Ya menden diňe like hem de. Seret, birinji videoda dislike koyupdyr, ikinji videoda krasavчик, брат, удачи, дальнейших успехов тебе diýipdir. Koçukdyr, молодец. Kurban bayramlar gutlu bolsun diýipdir. Murçik, sana salam. Saltyrak gel. Diňem şo, spasibo большое. İkinci videoda şey diýip aýtdyr, başga rakat ýaz. Можно по-русски тоже. Ольга Сапарова diýär. Можно, но невозможно. Great diýipdir. Maya Babaeva. Anya Ahmetova like koyupdyr. Haga gowum men babajan. Men diňe garyndaşlam görýär, diňe tanışlam görýär, başga adam görün. O. Daşta diýipdir. Mene seret jigimezdir, ö jigim. Men ýanynda däldigini bilýär-de. Erwe daý senem galyk gitdim o diye. Ýazma o beýdi, hemme kişi görýär o muny. Sen bilen öýe baramsaň arkaýyn gürleşýär. Indi şu gedek hakykatdan öň video gutardy. Sag bolun. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga.